Salam, Murat, şu maksat hip-hop'a hoş geldin. Berde tayyarlıksız şu an başladık. Ha, biz şu an tayyarlıksız başladık. Ken havarlaşman, gönümel, nämeçemize karar vermen şu an başlayas. Ve bugün hip-hop barada gürleşel isleyen, sen öz hip-hop geçmişin barada gürleşel isleyen. Gıysaça özün barada ayday, menem öğrenesim belyan. Waleyküm salam birinciden. Hoş gördüm, minnettar, çağırdın, gızıklandın. Sen interesin men üçün тоже buysandıryan bir moment. Men sen kanalın davno görýän eýem. Men ýylyny toşna aýtmaýyn, ýöne menen tek mejitym ana biz işläp başlamak hak mejitymda bizler gepleşiklere başlamak hak men eýem seni görýärdim da. Birinciden, ikinciden gysgaça özüm barada aýtsam, men Lebap vilayatynyň Türkmenawat şäher 1991-nji ýyl Türkmenawat şäherinde 24-nji mektep bitiridim. Ondan soň aradan bir neçe ýyldan soň Türk Sparta şäherinde radio telewizionyny götürdüm. Radio telewizionyny okudum, götürdüm. Häzirim Çanakkale Üniversitetinde okuwçy bolup geçen. Ýöne häzir danly время okuwa gidemem. Pandemiýa we maňa häzir pikirimçe okuwny interesim gyzykly däl. Belki okuw çalışmam mümkin. Şular ýaly. Gowy. Näçe ýyllar Türkiýede şu an? Men 2014'te birinci üniversitetimi götürdüm, öýe gittim. 3 ýyl ýaly boldum. 17-ňiňem gün 3 ýyldan soň ýene geldim. 17-ňiňem sentýabryň başynda geldim de. 3 ýyldan bäri bärde. 3 ýyl boldy gün. Gowy. Men ýaňy JT Nur bilen häzir gürleşmeliyinimde yolla gelýäkam Google'a JT Nur diýip ýazdym. 2 tane klibini gördüm. Soň biri atyky çykan bir klip ýazypsyň şeýle pianinoň ýanynda oglanlar bilen. Ýadyňa düşýändir belki. Oglanlar bilen bolsa 2008-nji ýylyň klipini aýdym. Şol oglanlar şol JT Nurmy däl men bilmedim meselem. Ýöne meňdetdim daşyndan. Bir ýaş oglan bir çyny bilen hip-hop aýdýar, bir aýdym aýdýar soň ene barada duýdýan ödüm. Enem üçin. 2008-nji ýylyň klipi. Ve ýyllar ozalam görýärdim. Bir kerek görenmeýärdim o düşýä. Bir deňiziň garalarynda aýdym aýdýanyň. Nähili hip-hop'a başladyň? Hip-hop'a başyndan aýdaýyn ondan soň men näle başladym? Hip-hop'a biz dost oglanym bady men häzirim bar. Dost oglanym Azamat LM diýip şowat hip-hop Lebapski mafia diýip bir kol tutýardyk. Çağırdyk en tak 8-nji klass. Podvalda biz trenirovka eden bolýardyk. Öýüniň aşagynda podval bar, teoria trenirovka ederýärdik. Şo taýda начали где-то 2005-nji ýyldyr. 2005-nji ýylda başladyk. Ondan soň o neseriozny bir hip-hopdy, ýöne höwesdi, isledik we ondan soň men goýdum 1 ýyl, 1,5 ýyl hiç saz bilen, sumgat bilen meşgullanmadym, udaklaşdym. Ondan soň ýene şo wagt Jayhun Trio diýip bir gruppa bardy. Dost oglanlar men gel aýdaly rat. Ben Jayhun Trio'ya girdim ve JT sözünün gelip çykýany şo Jayhun Trio'dan biz 3 oglandyk. Jayhun biziň derýamyz, amy derýanyň öňkady Jayhun Trio 3 oglan. Soň olar gitdi, men ýeki özüm galdym sebäbi JT gysgaltdym Jayhun Trio'ny. Bir näçe ýyllap men JT diýip ýylda bir aýdym, 2 ýylda bir aýdym aýdýadym. Ve häzir ýene azajyk öňkä garanda aktiwny Nur diýip goşdum. Blogger dünyasına da girdik. 1,5 ýyldan bäri. YouTube dünyasına diýeli, blogger diýeli. Şeýlerek. Şo 2005-nji ýyllarda
Meňem öz hip hop topormady rap aýdýadyk bidem Edil Şonýaly. Belki men has öňräkler başladym hip hop bilen ýöne şo döwürleri ýa menem gruppa edipdim Mar şäherinde. Soň Näme grupa? Darans ady. Kim bata olanlardan başka ýene? Abdurrahman Ipa, Nur Muhammed diýip bir oglan ady. Klassdaşlarymız. Soň özümüz şö bir klipler düşüripdik şo döwürler. Soň sen şu wagtky ýanky klibiň zadym maňa dat ber ýani ahil şo döwürdäki mümkinçilikler, olar bular men gözegime tejribeden geçen soň. Birlerini görüp başladyňmy ahil boldy, birleri öwretdim. Meselem studiýaga gitmek şo döwür adat däl, aňsat däl meselem studiýaga gidip sesini ýazdyrmak, şonýal özüňe ynanmakda, onýal köp kişide ýokdy. Meselem senden aýl boldy. Doğru. Doğru. Birinciden şeyle burada studiya yoktu. Studiya bat toy aydınlar üçin, biz üçin däl. Studiyada diňe toy aydınlar näde ýatlar? Bir sanak studiya wady ýalňyşmasam. Soň eýem ikinji studiyalar açyldy, üçüncü, dördüncü studiyalar. Men kaçysyny aydym ýazmadym hiç. Şu 2005-nji ýylda, 2006-njy ýylda sunugat tarapdan, muzikal, instrumental ýagny saz, beat tarapyndan hem kaçysyny aydym ýazmadym. Özümün sözlerim tarapyndan hem kaçysyny aydym ýazmadym. Şo ýyla görä häzirki ýyla hiç diňejekkel. Şo ortaça 2007-nji ýylda häzirem BAM Music diýip bir oglan bar. Bizim sazymyz häzirem meň sesimi işleýär, şolar häli bugüneçeli men sesimi şol oglany işleýän, dost oglanım. Şoň bilen tanışamyzdan soň, şoň bilen studiýada görüşmemizden soň men doğrudan bir hili bolan kaçysyny kontent, ýagny kaçysyny bir aydym ýazyp başladym, aydym edip başladym. Ondan öň ýok. Ondan öňki studiýalar hata alamak. O production'am möhüm zat. Meselem Elbette. men köp ýyllar bäri şo problemany ýaşadym. Sen şonu tapdyň, näçinji ýyllarda tapdyň meselem? Tanışdyň. 2007-nji ýylda ýalňyşmasam, 2007-nji ýylda tanışdym, ýalňyşmasam, 2008-nji ýylda ýa biz aktivni işledik, ýa biz şo ýanky gören klipiň şonda saz авторский. Men o авторский temalaryna giresim gelenok, ýöne girsem arkaň girip bilen we şunkal bir zat näde taňa diýsem, авторский temasyna giremizde men maksimum 2-3 tane aydym alyp görendirin. Men başga alyp göremem. Men hemme aydymlama авторский paşdy. 2-3 tane olam tak oýda. Gattaldan o dizerde öň ogurlyk diýen düşünje ýokdy hiç. Şonda bir kiçikek atak ben ýanky sen diňleýän aydymyň авторский, ondan başga ýene 2-3 tane aydymlar. Hemmesi авторский. Oy. Meselem bizde şol problema bady meselem. Ýanky ýaly авторский aydym düzmek plagiatsyz. Biz meselem fransuz aydymlardan alypdyk meselem. Fransuz aydym bir näçe aydym alypdyk. Ýöne belki o döwürler türkili seresek öwrenje döwürler. Ýöne şo döwürler etmeýän gaty gowy. On bir düzüp bereýnip, ýanky oglan düzüp bereýnip zadetdi ha, sady. Sazın şunkal den başta hava bama ýazdyrýardyk we şo wagt eýem biz kommersiýa kerek edilýärdik. Eýem как положен pul bat, näme üçin dedi bam bize muht ýazmasynyň bir manyny ýokdy, sebäbi bamyň ýanky diýişimi toy klientleri bardy, toy aydymlar ýazýardy we toydan pul bar, bilen özüň kommersiýa tarap bizde Türkmenistanda toy bilen. Soň bizem näme pul kazanamyz ok, bilen rapdan pul ýok we häzir bar rapdan pul, öň wagt hiç ýokdy. We şunkal bir zat rapdan pul ýokdy. Ve biz konsert verýärdik, bildiň, konsert verýärdik. Olanlarda ýanky diýişimi ýaly zatda biz galdyk авторский prawalarda. BAM kommersiýa işleýär elbetde. Şo wagtlar çünki biz entek dost därlik, biz entek zat därlik, biz hem kommersiýa gelýärdik. BAM elbetde kommersiýa işleýäniň sebebi bilen BAM entek okuwçy aslında. BAM 8-nji klassdy, şonka вообще kiçdi. No, уже profi şekilde işleýär we şäherde iň gowy
aranjirovka ýa-ni ses işleyen ol. Saz olmasa da aranjör ses tarapdan iň gowy işleyen olan şodur. Ve bir bamy izlenýärdik. Pul biz ya öýden alýardyk, ya konsert berýärdik. Eýem şo wagtlar biz konsert 2007-2008 ýylda konsertlerimiz aktivny zallar doldurýardyk. Başty doldurup aşan wagty bolýardyk, ya wagt dolman wagtdan bolýardy. No ýagdaýa görä pul gazanýardyk we şo pulam obratny ýatyrýardyk ýene şo klip. Ondan soň şo aýdym o wagtlar höwesçen, has gowy işleýärdik. Ondan soň men dost olanym Ruslan Gaýyp köp tanýandyrym. Saz dizmän olan başlady, ýazmany başlady, öz sazlymy soň Ruslan ýazyp başlady. Mysal üçin meniň bir aýdym alçyk tanalypdy, hit bolupdy diýeli şo wagta görä. Kevelek diýip aýdym men. 2009-yň soňunda ýazdım, 2010-da da klipini çykardym. Mardada gowy dinlenipdir, marda tanışlarymyza dinledik zat. Şo nostalgiýa ýatlaryny salýarlar. Şo aýdym bir urýuna getirdi men diýsem bolýar. Ýöne biz kiçidik, bize ýol görkezen ýokdy we men nädip izin alyp gitmeli bilemok. Men şo wagt näme diýen, ýyldız keselini tutdum. Sebäbi bazara girseň, bazarda звука записlarda aýdýardym, men aýdym. Ondan gir awtobusda men taksiýa menemde paşty każdy ikinji, üçüncü taksist şu aýdym dinlediňmi diýilende, o dinledim, priветствую da. Men kiçikdim düşünýär, men etek 18 ýaşymdatymy näme, men köp kiçikdim, men göterip bilmedim ýa. Näme diýsem, ýyldız keselde zaзвездился, вот так şonkyal diýildi. Ýöne men zaзвездился diýip köp bespantow hereketler etmedim de, ama всё равно bilýän men izini işlemelidir diýip pikir etmedim. Näme üçin işlemedim? Belki motivasiýa ýokdy, höwes gaýsy tarapdan. Men belli bir gelmeli ýere geldim, bundan aňarsyny näme barlygyny bilemok. Men pikir etmedim Aşgabat'a gidip işlemeli. Eger Aşgabat'a gidip işlesem paýtagtdan başgaça ýöreýär. Paýtagtda pul bar. Şo zatlar pikirlenmedim. Men pikirlenmedim hem hiç kim bana pikiren bermedi. O wagt ýokdy o zatlarda. Men sana 2009-2010 ýylyň gepini aýdan, gezet 2010 ýylyň gepi. Bilmedim, işlemedim. Şonuň üstü bilen gazanmadym diýeli. Gazanmasam höwes belli bir wagtdan soň radyt sowaýar. Elbette bu bir kesel. Sen postoýany hemişe düzensiň gelýär, hemişe ýazasyň gelýär. Bu bir kesel. No höwes olmasa hemişe ýazmaýanda käwagçyk. Näme üçin de çykda jiň bar, gizli jiň ýok. Wähmediň bar, peýdan ýok. Şoň üçin 2010 ýyldan soň men 11-de okuwa gaýtdym. Okuw tutarýança men käwagda aýtdym. Şoň bilen sowadyk diýeli. Has dogrusy. Yani konsertden pul almadan ýagtydyň. Näçedan konsert berdiňiz şo döwürler? Men arkaýyny aýdyp bilýän saňa, diňe şäheriň özünde 10 konsertden köp berendirim. Diňe şäheriň özünde. Girdeji meselesi näme boldy? Girdeji meselesi käwagt bolanda baram, has gowy bolýar. Naprimер, biz 6-dan 8-e çeli, 8-den 10-a çeli de berýärdik. 2 seans konsert berýärdik. Как положено medeniýet öýünden zadny alýardyk. Şo patentmi näme bir konsertlik o zatlar edildi. Şonu edýärdik. Ondan soň teatr bilen gepleşýärdik. Näçe madyny bermeli, ýa näçe prosentini bermeli. Galanan bize şolar ýalyp men ýadyma düşýär 2010 ýyl 14 fevralda biz iň ulu konsertden biri meniň ýadyma düşýär. Meniň üçin iň ulu konsertden biri. Men ýeke özüm däldim elbetde. Gaýyp Star diýip gruppada çykyş edýärdi. Beke Jözene Star diýip çykýardy. Soň Shakir waty, DJ Baha. Şu dördümiz biziň asnavnoy bir aýdymçylar bolup konsert gurnadyk we şo konsertde 2 seans full doldurduk. Ve ortaça şo döwür dollaryň tek ýalňyşmasam 14-di, 18 del 14-di ve $1000 ýakyn gazanypdyk. Jemi ýöne. Şo döwürler menem hip hop ýa-da rap tek doly, näme dol düşünýän, göni bir zatlar edýän bollugyny, şonu ýaly etmelidir, şonu ýaly ýazýan, şo görüşüň ýaly bulardan görüp şoňa görä edýän. Men şo döwürler sen meselem tanamandym. Ýa-da teoramda hiç ýerde görmedim. Sen pikiriň näme? Näme üçin görmedim men?
şo döwürler. Gowy da ýene şu soraw menem online gepleşikde käbir aýdymçylara berýän. Mysal üçin Batyr Muhammedowa berdim men şu sorawy. Näme üçin men sen ýüzüňi tanamak, ýöne men sen aýdymyňy tanaýan diýip. Şu soraw berdim Batyr Muhammedowa. Batyr Çapay, has dogrusy. Çapay diýsek tanalýar. Men bilmeýän. Belki men şu wagt ýangy diýdim, men bilemokdum. Nädip men çykaran aýdymlarymy, nädip men çykaran kliplerimi raskrutka etmeli, PR etmeli da. Aňsat halkyň dilinde aýdymyz, reklam etmeli usulyny bilemokdum men. Men ýöne Erkin Studia berýärdim. Kebelek aýdym men näme üçin gowy gitdi. Erkin Studia ally şow döwürde, ondan soň bizde şäherde baty, şäherdäki studiýam Şahzat studiýasy baty. Şoňa berýärdim. Täzelik golunda berýärdik ýöne bilenmi näme diýsem. Eýem biz meniň şo kebelek aýdymym çykanda has köp höwesçilik baty we studiýalarda da höwesçilik baty. Sen aýdymyň gowy bolsa, klipin gowy bolsa senden meselesiz alyp öldür, dagadyp, zat edip. Şu orus dilinde aýdanda priветствую diýýärler da. Priветствую etdikleri üçin hem goldaýatlar. Ondan soň bu adam bilen kommerçiski boldy. Budan pula ýatdy. Ondan soň eşitdim men gowy ýere, gowy zborniklary diskin goşmak üçin pul bermeli, ýene bir zat üçin pul bermeli. Men pul berjek, eger men pul gazansam da, men pul gazanmadyk ýerimde men pul bermeýärdim da. O wagt bilen Bluetooth'dan Bluetooth'a gidýät. Original dinleyijiler şoň üstü bilen alýat, dinleýärdiler. Galanlarynda da O döwürler Bluetooth ýokmy kadýan? 2006 İň başynda ýokdy. Iň başynda ýokdy elbetde. Iň başynda zaten bizim raýonumyzyň daşynda hiç kim tananokdy bizi. Onam näme mektepde çykyş edýärdik, klubda çykyş edýärdik, şondan tanalýardyk. Atak eýem men 2009-2010 gürüňini aýdýanda 2010-njy ýylda eýem Bluetooth как положено, internet baty, internetde de tmrap.com şoňky bir zat ýalňyşmasam tmrap.com şolara berýät. Men tanamokdum mysal üçin men näde şolara aýdym bermeliyam bilemokdum bilen. Maňa interesantdy meniň aýdymy şolara aýdyp ýüklesin diýeni men bilemokdum kim aýtmaly, näde aýtmaly. Onuň sağ olsun original dinleyiciden köpüsi özleri bir datlar edip yüklediyet. Men hiç habarym ýokdy. Soň aýdýatlar, sen täze aýdym şo taýyp yüklenipdir, sen täze suradym şo taýyp yüklen. O meni begendirýät şo случайларда. Men begenýätdim şo maýda zatdy, ýöne şoň üçin men begenýätdim de. Erkin Records diýdim o Erkin Records şo döwürler 2007-nji 2006-njy ýyllarda bütün Türkmenistana dagy diýen merkez diýen men dolu bilemok bolyn. Sak, daway men sana şunkyal bir kiçiräjik istoriýa aýtyp bereýin bolanda hatda. Men täze rap başladym ýanky podwalda biz oğlanlar bilen trenirowka edýän wagtymyz Azamat şo LM2 oglandyk da. Üçlükde ýene ikimiz asnawnoýdyk ýene de LM bilen ikimiz. Onuň biz eşitdik şo studiýa, Erkin Studia marda, şo taýa diskde aýdymyny ýazyp ertip berýän, olar dagatýa biz şo zat eşitdik. Men 9-njy klassa ýaňy geçmeli oglan. Men 9-njy klassa geçmeli. Şu 9-njy klassa geçmeli oglan ömründe de mara gidip görmedi diýeli Aşgabatdan. Mara gaýtmaly bolsa, meniň pikirimçe marda da hiç kimin ýok. Kelene sırjak zatlar o wagtlar bilen görýän bizi öýdäkilerem elimize pul beripdir, bolýar gitjek diýsen gidiber, iki oglan poýza minnük mara gitdik. Elimizde diskimiz, taýyn aýdymlarymız. Diskam ýanky diýdim, studiýa ýokdy, biz Azamadyň pahany karoç bir zat getirdi. Pentium 3 Germaniýadan o wagtlar maşynalar getirilýärdi, Opel, BMW ýadyňa düşýän bolsa. Şo bir gezek maşyn getirende Pentium 3 kompýuter getiripdi Germaniýadan. Biz şo Pentium 3'de hip hop diýip bir programa batdy. Şo hip hop programmasynda naushniň mikrofonu var, şo mikrofon bilen reklamy diýýärdik. Höwesçiň kiçidik o kaçta kendi düşünemokdyk. Ýa berde wažny höwesde möhüm bolan höwes. Şonu edýärdik. Diskimiz jemledik, bir 6-7 aýdym bilen mara ýöredik, bardyk, daňda düşdük. Gowtaroy, şonda Azamadyň bir tanyşy bizi myhman etdi, öýlerini aldy. Ve şonda sentr vardı. Ýangy täze çykyp başlandy muzikal sentrlar. Mende öýde ýokdy muzikal sentr.
Azamadynkıda da muzikal sentr şoma hal batym. Son alanı yadıma düşe ýöne şo attym ýok bilmem. Ýöne podwalda ýene de azamadyň dädesi kakasy etkat ýotam. Germaniýadan gowzat getiripdi. Muzikal sentr ýaly ýöne kiçirek bir zatdy. Diskde biz ýene de şo DJ Alligator diýär, şonuň mixlerini dinleýärdik. Eminem 50 Exhibit I Can şo döwrüň zatlaryny ve ilham bize motivasiýa ilham berýän şolar dinläp motivasiýa alyp hereket edýärdik-de. Şonda bardyk Erkin Studia diskimizi berdik. Ine bizim diskimiz dinlen, bizim diskimiz dağıdım. Şonda Erkin Studia bizim diskimizi almadam, şonda Erkin Studia bizi bilen normalny bir düşündürmedem, näme etsek biz üçin gowy boljak. Gepin gysgasy olar bara başga bir dünýä düşdüler-de. Rap näme o entek Azat Oraz ýokdy da. Düşünýän ondan soň Azat Oraz popularize etdi bu zady. Olar başga taralkada da düşünmediler. Näme bu, näme? Bir zatlar aýdyp oturýarlar düşünýänmi? Düşünmediler. Karoçy bolasy goýup gidin diýdik kesço zat. Şo bilen galdy. Şonda birinji gezek men düşündüm toşda bize özümüzün rap hip-hop kulturamyzy iminin popularny etmek kıyın bolýar. O wagt internet ýokdy da. Internet bardyr da ýöne. Men internetde şo wagt giremokdum. İnternet bardyr elbetde. Men internetde giremokdum. Men klasymda hiç mi ýadyma düşmeýän internetde. Klasda mende diňe ýadyma düşýär bir Kemal diýip dos bolan kompýuter. Başga hiç kimde kompýuter barlygam ýadyma düşýän ok meniň. 9-njy klasy gutarýançam. Men 2006-njy ýylda mekdepde gutardym. Soňky 9-lar bilen gutardym. Bir ýyl ular bilen okap, 9-lar bilen gutardym. Birkaçı birinde kompýuter barlygy ýadyma düşýär. Kompýuterim ýokdy. O atlar montaj edýänim tapmak kyn. O näil çözýärdiň. Klipleri düşürýän montaj edýän problemady meselem. Şo atlar effektler modady meselem. Üç effekt edip bilýän ozaň sen super gerek adam. Aydym semasynda şo ýanky, aydym mowzumda şo ýanky diýişimi ýaly. Azamat hip-hopda bir zatlar edýär, oğlum Cambridge geçikde suhoy golflar gidýär o. Daş bita deňäp bilen doktor köp zatlar düşünmedimden. Soň hip-hop aydym ýazmak üçin bir programma därdi. O time sample'lar ulanmak üçin bir programmady. Klip temasyna gelemizde biz o wagt klip işlem doktor. Klip men birinji ýerde 2007-nji ýylda işledim. DJ Vit diýip bir orta olan wagty. Vitalik Edro Rossiýada, Moskwada. Ulakan olan bizden ulara men 10 ýaş ýaly tapawdym batdy ortaça. Şol men birinji klipimi işlemde şo kömek edipdi, kamerada şondaty, kompýuterim şondaty, şo öwretdi, näde edýäs, näme edýäs hemme zat şo maslahatlar bilen, şonuň ýoly bilen soň men özüm gyzyklanıp başladym video bilen. Men häzir dany beremem. Video bilen has aram gowy men şo bölümden gutardym. Professionalny işler, şo döwür üçin professionalny işler 2008-nji ýylda edip başladyk da. Gepin gysgasy. Ondan öňden. Bu Erkin Records bilen biziňe medilsen ki problemamyz bady. Ýaşajy bolan biz o disk CD döwürem däl. Biz kasete döwür bardyk meselem. Biz sine topulýan ýöne olan kelleti düşünen o zatlar o. Ady halkam bilen oňar zatlaryny tak. Şo taraf bar. Indi seret şunkyal bir zat. Men Erkin Studia berdim diýesim gelen ok. Erkin Studia bizi boldamady ýa ýene bir zat diýip. Men diýeň has dogrusy Erkin Studiýam öz bilen okdy nämeligini we şu zat çykaran bilen şu zat satyljakmy ýokmy? Olar kommersiýski bir adam, olar biznesiň adamy. Eger şu zat satylsa, alya olar üçin has gowy. Näme satylmasa olar üçin ubytka. Olar her studiýasyna 2 san diskden çykaranda da diýeli 20 san studiýasy bolanda da 40 san disk boşa gidýär da olaryň üçin ubytkaty. Men olaryň ýagdaýyny düşünýän. Ýanky diýişimi ýaly. Boynuny almaly da hip-hopda populasiýany eden Azat Oraz. Suwsep bilen şo bilen başlady da. Ez köp faýdar ol hip-hopmy ýene bir da hip-hop şol. Şonu hip-hop diýip hasap etmeseňem şo hip-hop şol. Şo başlady şo dady. Men liçin men şonu hip-hop'a düşünýän, bola azjyk düşünýän diýerler. Düşünýän hökmünde men şonu köp faýdar aýdar aýol ýene bir da şol hip-hop şol, şol rap şol. Ne hip-hop bolsa da şo rap şol.
Doğru. Sen öz göz yetimiň şon ýaly. Soň hip-hop'a nähil garaýan? Hip-hop eliň alanda şu wagt belki kiçilikde has ütgeş garaýan, şu wagt başgaça garaýandyň belki. Teret, menin de özümkini aýdyn. Kiçilikde men hip-hopda ýaşaýardym. Kiçilikde men hip-hopdan hiç zat garaşamakdym. Men kiçilikde häzir aýtsam inanmaýarlar-da. Men kiçilikde hip-hop kulturasynyň içinde ýaşaýardym. Men herketden şolar ýaly çek bolýardym. Men kepkanyň aşagydan bandana daňýardym. Üstünden kepka giyerdim. Men şiroky jeanslar giyerdim. Lan kiçilikde men hip-hop kulturasy bilen ýaşaýardym. Ve men daş döwregimde men klassdaşlarymyň içinde de batym. Meniň kulturama düşünmän, men üstünden gülýänler batdy, köpdi. Men şolam bilen üstünden gülenine de seretmän, men şo kulturany ýaşamda men özümi batyldy duýardım da. Ve men şonu şolaryň nasmyashkasyna, şolaryň gülküsine seretmezden dowam edýärdim. Kepkany aşagyna bandana. Ondan soň Giňwalak. näme? O giň giň futbolka gepleşlerimde de o hip-hop prikolardan sokam bolup. Şular ýaltym. Men Azamat dostum bat, has ikimiz köp şo wagtlar bileken bady diýetdik. Ve o maň garanda has köp hereket edýär. Sebäbi oň anglisski bilimi bady. Immini okuw tarapyndan ol şo tarapdan gowulan üçin men köp zat bilmedik zatdan ondan soraýardym. Tak Azamat, bu näme, bu näle, bu näme, bu näle. Ve o hip-hop kulturasyny menden has gowy ýaşady, has gowy bilýärdi we maňa men ýeri gelende şondan öwrenýärdim köp zady. Belli bir wagtda çelli, belli bir wagtdan soň men hip-hop aýdanymy bilen men hip-hop kulturasynda däldim. Men eýem kebele aýdanmaktym, men pol hip-hopdan uzakdym. Men prost aýdýatym onu. Men başta aýdym-aýdymda mende hiç hil töýgi aýdym ýokdy. Biman aýdym men boynuma alýan, menime töýgi barada aýdym. Şo döwürler kim rapperler tanıýadyň meselem? Meselem bizi görýädiňmi bilemok. Ýa-da başga kimler bilýärdiň şo döwürler rap edýän? Şo döwürler men Lewapdan daşarda hiç rapper barlygyndan bilemokdym, tanamam ýokdum. Lewapda bady rapperler şo döwürler bizden hem gowy aýdýanlar bady, orslar ýöne elbetde. Serdar bady, Fan bady, ondan başga ýene Albert diýip bady oglan, olar gowy aýdýarlar. Flowlary interesant şo döwüre göre bizimki garady, bizimki goşgynyň bir görnüşdi şo döwür. Elbetde ondan soň ütgetdik, düşündük, özgördük. Yıllar geçip özgördük elbetde. Lewapyň daşynda hiç bir rapper tanamakdym. Çarjowda b-boylar amma men şo döwürler datdy populярnydy. Breakdance edýänler. Elbetde şo döwürde Aşgabatda da bady breakdance edýänler. Edil biz şo diýenek biz klubda zatdan çyksa diýdik, biz çağırýardylar. Biz patsançyk özümiz o 9-njy klas eýem kluba girip wystupad edip mikrofon alıp ve ulular biz şo wagt klubdaky ýanky atmosferany görenler, ýanky atmosferany ýaşanlar biz privet edýärler. Moňgatsy zat. Pikret sen 9-njy klas oglanjyk ýanynda ulakan gyýlar 2-3 sangy. Sen arkaň şolar bilen tans edip bilen bildiň üçin näle roskuşdy. O mahalyň gürrüňi. Ýagny diýjek bolanym o gyýlar meniň agamyň tanışygy bolan üçin men bilen tans eden okdy. Men rap aýdanym üçin men bilen tans edýärler. Uluty bolmasa 4 ýaş, 5 ýaş we şo ýaşda 4 ýaş, 5 ýaş kän tapawut edýär. Mene 15 ýaşymda, o da bilen 20 ýaşynda, 19 ýaşynda. O konkretni tapawut berýärdi. Şo breakdance edýärdiň onda sen? Yo, men breakdance etip bilemokdym. Elbetde edesim gelýärdi. Öýde prikol tutýatym, breakdance edýän olanlar bilen köp aýlanýardym. Ýöne men etip bilemokdym. Men aýtam, Nike diýetdim, ýene bir zat ýöne men breakdance oýnap bilen. Breakdance oýnap has köp plastika, o mahal plastika bilen bu zatlar batdy. Ona azıcık ulkat edýärdim. Oň bilen birazcık oýnadym. Ýöne has gowy edýän diýsem, ýalan şuwarmy? Onda Çarjowda meselem şo b-boylardan ýatlak geçäýlim hem şörde galsyn hem belki olar bilen geljekde şo döwürler nähili etdiler belki şo wagt edýänlerim bardyr. Gurlaşar. Adyny ýatlak geçekleriň barmy?
Men Ferhat ýaňy saňa diýdime, şo rapçylaryň adyny ýatlamda, şo döwrüň rapçylarynyň Serdar ýadymda, Usman ýadymda, Albert ýadymda. Ene şu üç oglan bile aýdýaty bir wagtlar. Şoň üçin şular men ýadymda. Men bular syýlaýatym we men özüm rapdan bulary özümiň rapynyň üstün görýärdim. Şoň üçin hem gowy görýärdim. Bularym priветствие oglanlar ýerinde masadan berýärdi. Tans oýunçy aýtsam mara men erkek var ýadymda ýok o atlary. Gow gatnaşsamam ýadymda ýok atlar. Çünki elýem 10 ýyldan köp geçdi de aradan bilýän 12 ýyl, 13 ýyl. 14 ýyl 2006-njy ýylyň güründen altyn 14 ýyl geçdi. Men Türkiýede az wagt okudum. Şo döwürler Kemal diýip bir B-boy tanadym. Şo bile okapdyk. Men saçedym Kemal. Men karşı ýoldan aňardaky domda ýaşaýar Kemal. Ýöne meniň diýäkem Kemal entek B-boydan, breakdance'dan uzakdy. Olar soňky grup. Kemal men bilen dindi. Ol giç başlady. Ýani entek men şo ýanky diýen zadym biz rap aýdýaka Kemal ýaňy tansa öwrenip başlanmakdy we men diýen o profi oýnaýanlaryň arasynda ýokdy. Olar sport merkezinde oýnaýatdylar, entek ýaňy öwrenip başlapdylar. Men diýen oglanlar ulakan oglanlar, 82-nji ýylyň oglanlary, 87-nji ýylyň oglanlary. Crazy Boys diýip eşitdiňmi? Crazy Boys. Ady tanış. Şo döwürler, şo biziň raýonyň B-boylary klipde adam çürpdiler. Altyn asyrda hip-hop ösýi zat diýip. Baýdym ýadyma düşýär meniň o. Baýdym ýadyma düşýär. Altyn asyrda hip-hop ösdi. Söz ýadyma düşýär baýdym. Men bu sistemaň içinde bolduğum üçin men has köp zat diýätim. Bir zat ýazsa, bir zat etse fan hökmünde del gyzyklanýardym şol zatlar. Hani näme etdik ya, näme waka? Maňa gyzyklyk şol zatlar. Niýe özüňçe hip-hop barada aýtdyň? Men hip-hopy esasy göz ýetim görnüşine seredýän. Hip-hop bir göz ýetimdir diýen meselem. Hip-hop bir ýaşaýyşyň usuly. Bir göz ýetim, şo göz ýetimiň üstünde de hip-hop bir medeniýet we göz ýetim. Şonu alwam sen ýaşaýan, geyinýän, pikir edýän, ýöreýän. Men şonu ýaly pikir edýän. Sen de ol näme diýip bilersiň? Hip-hop men goşulýan saňa, men ýaň diýdim saňa, men bir wagt hip-hop bilen kultura bilen özüm käbir tarapdan waspitat etdim de, dogrusyny aýdalym. Ýöne men diýdim saňa, men eýem kebeli aýdymda men hip-hopdan uzaklaşdym. Men hip-hop kulturasyny hiç ýaşamakdym. Sebäbi men uje kommersiýskim. Sebäbi men uje bilen toy aýdan aýdymçylar bar, şolar bilen gatnaşyp bilýärdim. Men toya çykamok, her maňa bir diýdi, senem toy, men toya çykamok. Sebäbi maňa gyzykly däldi toy. Maňa has gyzykly konsertni versiýalarda. We toyu hip-hopy toya getiren birinji ýene-de köp saýdar bir esbitir zat ýok. Hip-hopy toya getiren Azad Orazow. Şuňam Azad Orazow belki hip-hop aýtmadyndan ozal, ýanky şo suwsep tapaly ýok, aýdym aýtmadyndan ozal, belki abyşny aýdym aýdýandyr. Ýöne DJ Kolanyň şo aýdymlar aýdyp hastan aldy. Şo aýdymlar aýdyp näme diýsem, bahasy galdy. Так что как оно есть aýtsak, Azad Orazow birinji hip-hopyň üstü bilen gazanyp başlan adam. Men ol Azad Orazow men hip-hop edýänlerini öýdemok şo döwür. Men Yok, Azad Orazow trend takip etdi. O hip-hopyň nämeligini bilen ýokdur şo wagt, düşünýärmi? plagiat edýän. Plagiat etdi. Normal seredýän, edip bildi. Kaçsyn etdi. Şo döwür üçin kaçsyn. Men şu wagt häzir dan время tapaly ýok aýdynlatjana. Mene po prikolu da. Köp saýdar, ay sen meniň pikirim bu we hiç kim meniň pikirimi ütküdip bilmez. Bu meniň pikirim da. Maňa po prikolu men äli bugün tapaly ýok açan Azad Orazow mene prikaluj, men nostalgiruj, men ýaşlygymy adyma salýan düşünýär. Bir zat maňa priýatny bolsa, значит şol adam dogry edipdir. Meniň düşünjem bu. Elbetde köp üçin ogurluk etdi. O mahal bar, ogurlukdan düşünje ýokdy. Gel şu zat aýdaly.
Bir adam bir aydymy öwürse men şoň türkmençesini näme üçin dinleýärdim bilýärmi? Sözüni düşünelim üçin dinleýärdim diýär. Düşünýärmi? Maňa priýatny şoň türkmençesini dinlemek. Mähri püsügäde bolsun aydymlaryny öwrýäti türkmen dilini. Men mähriňi dinleýärdim, püsügäde bolsun dinlämokdum. Men plagiatyň nämeligini düşünýärdim. Men plagiatyň nämeligini 2006-2005-nji ýylda ýem düşünýärdim. Ornamak biziň düşünjämiz boýunça zapalda şoň bizde baty. Ýöne men diýmäsem men ýam uzaklaşdym. Men nährini dinlämekdim, berdiňi dinlämekdim, Azady Razow dinlämekdim. Men ýam ýanky hip-hop kulturasyna uzaklaşdym. Men hip-hopyň içinde däldim. Men hip-hop kulturasyna ýaşamokdym. Taşda meniň pikirim şo döwür boýunça häzir şu kel diýeli Azady Razow özü awtorski bir zat ýazan bolsa, hip-hop'a ýakyn bir zat etjek bolan bolsa, edip bilmezdi hiç zat. Şo döwürde mümkinçilik ýokdy. Şo döwürde hip-hop bir ýazmana bir düşünje ýokdy. Hip-hopyň bir fundamenty bolmaly. Hip-hopyň bir kulturasy bolmaly. Sen şo kulturany ýaşa. Soň bir zatlar ýazanda, bir zatlar edip bilirsin. Kaçsyny bir hilli bir zat edip bilirsin. Eger sen hip-hop kulturany ýaşamasaň, hiç hili düşünmesen, sen plagiat etmesen, onda sen hilli bir zat edip bilmeýän. Azady Razow döwrüne görä hilli bir zat etdi. Şo diýanyňa goşulýan. Elbetde men plagiaty hiç wagdam zat edemok, gollamok. Ýöne şo döwürler sen bilen işleşip biljek bir dörediji prodüser ýokdy diýip bilýän. Eger ba bolsa da bilem ýokdy. Ýokdy. Bat prodüserler saz ýazyp bilen prodüser ses ýazyp, ýöne hip-hop ýazyp bilen okdylar. Men sana gel şulary ýaly bir zat aýdalda. Bot häzirki danny wremda rock ýazyp bilen adam barmy Türkmenistanda? Kaçsyny rock edip bilen adam barmy? Rock diýemede bir 20 ýylyň içinde rock diýen aýdym ýok biziň sistemamyzda. Atabay ýatanyr ýakty bolsun Halypa. Atabay Çarwlyw. Men şonuň stilini rock'un bir görnüşi görýän. Most bilmeýän, belki men ýalňyş bilýändir, belki men düşünmän bilýändir. Ýöne meniň üçin men bir da diýen hayran galýan. Şo ýyllara görä Halypa ütkeşik zatlar edipdir. Men häzir dinleýän, men parazat edýän. Prosto priветствую diýen. Ni plagiat, awtorski hemme zat. Edil hemmesi diýmek ýalňyş bolup biler meniň pikirimçe. Ýöne elbetde men da isleýän meselem hip-hop'am bolsun, rock'am bolsun, jazz'am bolsun, türkmençe ýok da. Ütkeşik renkler ýok meselem bizde. Ondan soň şu zatlaň bolmasyn isleýän näme üçin men şu programmany edýän, şoň üçin edýän. Meselem hip-hop şu wagt ýam köp ýyllardan bäri dünýä ýüzünde biz ýaly ýaşdaşlar ul derejelere geldiler meselem. Dogry dälmi? Öz ýurtlaryna milyon dollarlar gazanýarlar edýän işlerinde ýa-da ululy konsertler berýärler, işler edýärler. Ben seredýän türkmen hip-hopyna seredýän näsenem biziň ýaşdaşymyz şo döwürlerden gelýän seredýän bolyn bizde hiç ösüş ýok. Goýny Aşgabatdaky ýanky rapperler has öňe çykyp populýarny boldy diýip pikir edeli ýöne olara seretseňem bir uly netije ýok da. Türkmen hip-hopyna seretsek, sen düşünçe näme üçin? Men pikirimçe birinçiden tak hip-hop ýazýanlara popularize edip bilen o. Naturalny hip-hop ýazýan olanlar. Populasyasy, ýani popularny bolup bilen oklar. Naturalny hip-hop ýazýanlar, men bärde bellek geçeýin. Hip-hop'a meňzedip ýazýanlaram toý üçin ýazýarlar, düşünýärmi? Toý üçin ýazylan zadam eýem näde diýsem saňa ýurdun daşyna çykyp bir dinlenjek bir zat bolup bilmez. Meniň pikirim bu. Eger sen popularny etjek bolsaň, öz aýdymlaryny, öz kulturany, medeniýetini azyndan iň azyndan türkmen diline ýakyn dildäki halk dinlese diýeli. Özbekler, türkler, azerler we öňkü türkü döwletler, oguzlar diýeli şey diýerler.
inadından şolara dinledip bilsen, onu popülarnys döredip bilersin. Men berde bellek geçeyin Kare, Kakacan Recep, yine köp sayda ors dilindeki aydınlar bilen has köp tanaldı, has köp zat etti. Tanalanın bir mümkün ola ors dilindeki aydınlar bilen yönem. Berden bellek geçeni yarala meni aydımı Avrupa devletlerinde de dinlendi. Şutayda Dream TV dip TV kanalı var. Şunda da yarala meni diyen aydımını göýbererler Kare'nin. Men bu sanyan. Toşta menin ildeşim menin dilimde daşar devletde aydım dinleýärler. Men bu sanyan. Men şonda hip hop'da da isleýän şonu. Şo şolary ýaly, şo derejede hip hop ýazylsyn, şo derejede killi bir zat ýazylsyn. Şonu daşar devletde de edil Kare'nin aydım dinleýän ýaly dinlesinler. Men şonu isleýän. Ya bolmaýanlygyň sebebi şo ýam gaýdyşym ýaly. Birinji hili, ikinji niýetleri. Arasa hip hop ýazan olanlara populär bolup bilenoklar, bilemok näçin. Men bilmeýän onu. İlki birinji populär bolmak üçin birinji bizde iki aýrylýar da dinleýijiler. Bar dinleýijiler hip hop dinleýändir diýip rap dinleýändir diýerler. Ýöne aslında o rapden, o hip hopden. Düşünýän we köp Dolu näme arada ýa mesela şonu aýrarlar görýänler soň. Näme hip hop diýen, näme hip hop diýen ok şonu bilerler ýa mesela. Näme hip hop däl. Käbir rap aýdýanlar da men atlaryny aýtjak menden takita kategoriýalar köpüsü. Çünki men şunu ýala pikirimi aýtdygym üçin men atlaryny aýtmaýyn. Hiç kim göwne diýesin gelen ok yönümün bolyan adı bolşoy aydın. Köp rap ýazýan olanlar rap aýdanok. Köp rap aýdýan olanlar goşka aýdýan. O rap däl. Rap ösüp bar ya, rap progressiv dedip bar ya bilenmi? Men häzir näme üçin köp rap aýtmaýan? Men öňküýalyk diýmän. Hem öňküýalyk okap bilen, ýöne men häzirki ýaşlaryň häzirki dünýäň derejesindäki flowlar, dünýäň derejesindäki raplardan fetirler ýazyp bilemok. Men şoň üçinem özüm kän ýazmajak bolan. Sebebi men talaba laýyk bir rap hödürläsim gelýär. Dünýäň urwindaky bir rap. Şoň üçinem men näme diýen? Mysal üçin mundan öňkü bilmedim, dinledimmi ýok, ýanymda ýok diýip bir aýdym bady. Arasy bir hip hop diýip bildim. Pop soul bir. Pop soul bir hip hop, ýöne hip hop. Ve şonu men ýazmadym, şonu men dost olanym ýazdy. Men halamadym onun aýdyşyny, men diýdim şu aýdym maňa ber. Men sen aýdym, aýdylyş şeklini görkezeyim. Ve men aýtdym şonu. Diýjekler, şo men onu konkretni dinlediler. Ýöne 35 minden geçti. Berde bellek geçelim. Yine de meni halamalı. Köp aydınçılarımızın o kliplerinden köp dinlendi. Şeyle diyelim. Ve diyecek bolanım. Burada da düşündüm eğer kow bir zat hödürlesek dinleýärler. Ýöne dinlemeleri üçin şoň kowdugyny düşündirmeli biz. Doğru. Türkmen hip hop'ynyň ösmegini isleýän, ýani globalny, dünýä ýüzünde ösmesini isleýän. Sen 3 tane daha da aýdyp bilersiňmi meselem? Şunu etmeli biz ösýäs. Sen pikiriň. Ýani Ramşan aýtdyň ýöne has giň işleýin 1 2 3 diýip aýdyp bilersiňmi? Bir iň möhümi, iň wajyp bolany standartdan bir ýurdun daşynda gow dinlenjek bolsa agzybir bolmaly. Rap kultura, medeniýet agzybir bolmaly. Bizde hiç agzybirlik ýok. Gaty bölük, böjek, möjek. Her kim öz taýpaja bilen hereket edýär. Şoň üçin men pikirimçe ösüş ýok. Meniň pikirim bu elbetde. Hip hop kulturasyndaky ýanky rapçylar, datlar men açyk aýdaýyn da Ezbiterden başka hiç gaýsy Türkmenistanda belli bir iý goýanok, Saykam goýanok, Abdudaýda goýanok. Sebebi häzir aýdarsyň, Sayky hemme kim tanýar, Abdudaýy hemme kim tanýar? Atlaryny tanýar. Ýöne köçede mysal üçin Abdudaýy diýeli. Lewapda ýöresek hiç kim seni Abdudaýmy gel surata düşeli diýmeýär. Ezbiter lewapy barsyn, köçe çyksyn. Şo men bilen 100% hemme kim surata düşeli de surata düşeli bolýar 100%. Men diýjek bolan meni düşünersin.
iz koydu diýilende ine muňa da iz koydu diýilýär-de. Näme üçin diýende adamlar yüzem kökman suratta prodügat etmeli, yüzünü özüni artist kökmünde hödürlemeli. Ve yankı diýişmýäli eger hemme kim agdy bir bolup bir ýere gelse, her kimin bir gowy edýän işi bar da bilen, mysal üçin diýeli, Saýkyň öz tarapy bar, okayan, Abdudaýynyň öz tarapy bar, Artur'un konkretno okap bilen tarapy bar. Taýja ezbitirin edip bilen gowy işi bar we hemme kim jemlenip täze mektepdäkileri haça ýol berip şolary goldap ýokary itseler, täze mektepde olanlar bar. Men ýok diýjek gel, flowna zadyna men göwnüm ýetýär we şolar prowest edýän birinji derejede mysal üçin Swiss. Beter gowy flowlary bar. Ütkeşik stilde okuya, ütkeşik stilde yazıya, edip bilýär oğlum. Şonu mysal üçin şonu belli bir derejeye getirmek üçin ýanky diýişmýär. Birinji agdy birlik gerek. İkincidenem finans gerek. Şeýle gerek finansy diýýär. Kaçsın şildi bir gatlar işlese, oğlunun yazışı, oğlunun okuyuşu konkretni bir bar maladoylardan täze ýüz bar gowy okuýar oğlum. Citizen bar, erwetler, olaram gowy. Şolary men pikirimçe wlażenie bolsa, artist hökmünde üstlerinde işleseler, prost men tereden oğlanlar her kim özü herkes edýär. Olam kıyın bilenmi? Men öz başımdan geçirdim, sen öz başından geçirdin, sen o zatlar gowy bilýän. Men diýele ýa-da kebele aýlanmakdym, men birazjyk göterilenmakdym diýelim. Birazjyk da men aýdam o konkretni. Birazjyk göterilenmaklarym eger men ýanymda bir komanda bolup, maňa iýni şonuň üzmän, şonuň üstünde işleýän bolsa, belki bugün men başga bir derejelerde bolardım. Diýjek bolan. Häzir mejetimde. Elbette. Bir adamdan bir näçe adam has gowy. Seniň düşünjäňe dengelen adamlar elbette. Ve mysal üçin diýelim, mejetim bolmasdy. Egerde diňemen bolsam, egerde diňe döwran bolanmasa. Biz ikimiz de mejetimeni bu derejeye getirip bilmezdik. Eger diňe iki kişi bolanmasa. Biz köpçülük, her kim özüniň edýän işi bar, her kim edýän hereketi bar. Şonuň sebäbinde biz şu derejede, bolmasa belki bu derejeye gelmezdik. Sen mysal üçin biçime göre kanalyň iki özüni öğredýän. Bir näçe oglan kömekçi bady ýöne özüm öğredýän o. Awa. Şoň üçin eger sen pikir et, bir özüň bolmasaň, adyndan 3-4 kişi bolamasaň, şu wagt saňa näle ansat bolardy we şu wagtky derejeňden näle derejelere gelip bilerdi. Awa. Agdyrlyk möhüm aýdýan. Finans. Pikirimçe wlażenie. Pul hökman gerek, köp saýda pul näme aýdym aýtmak üçin pul gerek. Kaçsy hilli bir zat etmek üçin, hilli bir bit yazdyrmak üçin pul gerek. Hilli bir ses yazdyrmak üçin ýene de pul gerek. Hilli bir klip etmek üçin ýene de pul gerek. Hip hop kulturasynda entek Spotify, Apple Music, ya YouTube'dan bir alyp da goýanda geldiýeli türkmenler üçin 100.000 prosmotr, 100.000 dinlenme uly bir zatda häzirki wagtda ýöne 100.000 gelýän pul. Ay, men näme diýsem kem? Men pikirimçe aňarsy ber $50 YouTube berýär 100.000 prosmotr üçin aýdyma. Aňarsy ber $50 berer. Ondan aňara bermez. Onu bir komanda bilen oturup işleýän diýär. Yankı bitirdiýän zat birazjyk başgaça hereket edýär we tanalýar diýär. Meselem şolar dünya ýüzünde tanalsyn isleýän, şo tanalan ok. Aýdyşyň ýaly agdyrlyk gerek, şoň üçin ikinjilik bilen pul gerek, finans gerek, üçünji näme gerek? Üçünji kaçysy meniň pikirimçe PR kampaniýalary gerek, kökman suratda. Birinji bilen biz daşar döwletde gowy dinlenmegimiz üçin birinji bilen biz öz ildeşlerimiz gowy dinlemeli. Öz ildeşlerimiz arasynda bize virus bolmaly. Şu zat bolmaly däl bilen öz ildeşlerimiz käbirlerinde bada emes diýjekkä käbirler. Men türkmençe aýdym dinlämok. Şuňam şeýle diýenler bar. Men häli bugün şeýle diýenlere duş gelen we şolaryň adyny men utanýam. O diýendir belki plagiat aýdýarlar. Hemmesi däl ýöne düşünýär, men şoň üçin utanýam. Men türkmençe aýdym dinlämok diýenlere men bärden seslenende. Dert
dessurda medeniyetini bilmedik, tarihini bilmez. Tarih bilmedigim aslını bilmez. O aslını bilmesen hem sen kimliğini bilmedik bir zat da bilen. O diýanyň dogry. Senin medeniyetin. Sen dinlemesen adından halk aydın dinlemeli. Adından Türkmen aydınlanmaz var, Köyün aydınlan. İň aydınlan şolar dinlemeli diyecek bolan. Sen bola plagiat dinleyen ok diýeli we belek aydınçylaryň aýdýanda göwüň geçen ok diýeli. Ýöne şo iň adından men ýanky diýişimi ýal. Eger sen dinlemesen, ol dinlemese, soň näme üçin başga ýerde dinlesinler? Näme üçin daşary ýurtlar dinlesinler? Olar ýanky näme üçin bu bagyşlar ýöne plagiat edip ber. Özlerini diden ok diýip olam öz adyny görkezýän olup biler. Ýanky siz adam bolmasaňyz benim siz dinlemerin ýan olup biler. Ýanky ýaly plagiata dowam edýän bolsaňyz şu döwürde de. Awa, ýene gowy diýen plagiata da. Ýöne plagiat diýen gep gürüň entek 2 ýyldan bäri bar. Ondan öň ýokdy plagiat. Baty ýöne bilen adamlaryň arasynda däti. Imini sunwaty düşünýän adamlar bilýär onu. Sunwatyň adamlary bilýär onu bilen. Plagiaty mysal üçin bir sady dinleýijiler plagiatlygyna üns beren oklar, plagiat diýen oklar. Ben şonu diýjek bolanna, o 2 ýyldan bäri oğlum internetin ösmesi sebäpli Instagramda gruppalar we kodlaýarlar da etýär. Ýöne şonu da öňden bäri we häzirçeli afterski aýdýan bolýar. Awa. Näme üçin şolary dinleýän oklar? Täze çykyp başlady. Men begenýän şolara. Benim beğenen elbette, menem gollayan ve şiili gowy bir zat etseler, mejitime izlenseler, şolar ýalyp aýdymçylardan biz mejitime üçin bir hiç zat sorasymyzam gelmeýär. Ýöne eger adam bolsa elbette, o adam bolmasa bizim kömek edesimiz gelmeýär. Şonu ýaly. Instagram bolsaň rap temasına giremizde inserk gördüm bilmeyen mejitimizi rap'a imin hip hop kulturasına has köp zat etýär. Ýagny ýardam etjek bolýar. Täze rapperler bolsun, köne rapperler bolsun, täzeleri bolsa we hili bizim göwnümize ýetse hiline biz agrak geçýär. Ýagny mejitimiň auditoriýasy bilen ýanky aýdymy tanıştyryp geçýär. Döwran tanıştyryp geçýär, aýdyp geçýär. Dinlemedik dinleýär. Doğru. Awa men gollayan ýanky köp adamly derejä ýetipsiňiz, işlere diýäňiz. O arada netip bolsa gürleşers. Yani ol aýratyn bir uly bir tema da ol. Bütün türkmen sunwadyny ýalan bir tema. Mowzuk. Soň ona aýratyn gürleşeliň isleýän. Türkmen sunwadyny nädip ösürip bolar. Nädip ýol görkezip bolar. Sizem şoň iň esasy ýöňde gidijilerinden biri. Görenleriniz üçin her ştaýna çelýär, soňra çelýär gören bolsaňyz, azjyk bolsa da bilgi alansyňyz, bilgi diýenim ýalňyş boldy. Maglumat alansyňyz, informasiýa alansyňyz. Meniň bildigimden azjyk, Döwranyň bildiginden azjyk. Bildigime göre azjyk maglumat paýlaşdyk. Köp sag bolun soňra çel göreniniz üçin. Senem Döwran çagranyň üçin köp sag bolun. Minnettar. Awa. Şul maksat hip hop adyndan belli, maksat hip hop diýmek men dünýä garaýşymy östüren bir zat. Çoň şinem içine de köp zat girýär. Ýanky ýazyjylyk, şahyrlyk, surat çekmek, tans etmek, ýa döredip köp zat içine girýär. Ýöremegem içine girýär, dogry aýtsam. Soň şuny gowy öwredeliň, bildigimizden şonu ýerine ýetirjek bolaly. Soň onu östüreliň, meselem dünýä ýüzünde hip hop diýmek ýarly meselem şu wagt. Ýöne bizde de şo bolsun isleýän, biz ýaşap börs, biz türkmen hip hopy ödülmizde, hip hop dünýä ýüzünde ýaýrasyn isleýän we şoň şinem bir ädime etýän şu wagt ýoşadan sen tejribelerinden, men tejribem, on tejribesinden we şoň netijesinde agza berlik gurup bir
bir ädim bolsun isleýän, höwes edýän. Şoň üçin geldiňine köp sag bol. Ya, birden rapçılarımızın içinden hip hop kültüründe yaşayıp yörenlerden görýänler bar bolsa, tanymal bolsun, tanymal däl bolsun, onlar agzy bir bolsak, mene myhman, men bu kulturadan bilmedim, seriozny işlerini ya seriozny aýdym aýdaryn ýani rap aýdaryn diýip pikir edemok. Belki inşallah da ýöne aýdýanlar we şu kulturany ýaşaýanlar agzy bir bolsalar, bir-birine goldaw berip dursalar, pikirimçe nesip bolsa ileride ütköşmeler bolar. Awa, nesip bolsa. Sag bol onda. Şoýa, bolýanma, sag ol, Gowran. Awa.